Türkmenistanyň prezidenti Aşgabatda köpelen kebeleklerin öňüni almak üçin gyssagly çäreleriň zerurlygyny öňe sürdi. Tebigaty goraýjylar bolsa kebeleklerin köpelmeginiň howply däldigini, tersine olary ýok etmegiň ekologiýa ziýany ýetirip biljakdygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidenti kebeleklere we beýleki mörmöjeklere garşy göreşi 23-nji maýda Aşgabatyň häkimliginde hökümet we mezli agdalarynyň şeýle harby we howpsuzlyk resmiýetleriniň öňünden çykyşynda öňe sürdi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary soňky hepdelerde paýtagtda kebelekleriň agaç bitiniň we beýleki mörmöjekleriň öňgörüli we şedilmedik derejede köpelenligini habar beripdi. Bilermenler bolsa bürmökçi diýilip adlandyrylýan kebelekleriň köpelmeginiň şol tutuş merkezi Adiýada ýüze çykanlygyny we muňa maýyl hem ızgarly howanyň sebäp bolandygyny bellediler. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow kebeleklere garşy gyssagly çäreleriň zerurlygy bara dedin çykyşynda mörmöjekleriň köpelmegine güýçli ýagynlaryň netijesinde ızgarly howanyň sebäp bolanlygy barada alymlaryň aýdanlaryny gaýtalady. Emma ol ýerli häkimetleriň owa hujalyk we tebigaty goramak ministrliginiň bu ýagdaýyň döremeginiň öňüni almak üçin degişli iş geçirmänligini belledi. Şäherlerimiziň we owalarymyzyň ekologiýa badançylygyny öpçün etmek döwlet siýasatynda ileri tutulýan meseleleriň biridir diýip döwlet mediasy prezidenti çetirliýär we onuň kabul edilen ekologiýa hadalarynyň bozulmagynyň öňüni almak boýunça gyssagly çäre görmegi tapşyranlygyny habar berýär. Adatlygyň habarçylaryna ma'lum bolşyna görä Aşgabatyň häkimetleri kebelekleri ýok etmek üçin hususanda 10-njy maýdan bäri çäre görýärler we himiki serişdeleri ulanýarlar. Habarçylaryň sözlerine görä himiki serişdeler köçelerde ýöriti teknik arkaly ýaýradylýar. Emma bu iş diňe bir gijelerine däl de etem köçelerde adamyň köp wagtynda köpçüligiň üýşin ýerlerinde şol sanda transporta garaşyp duran ýolakçyly awtobus duralgylarynda amal aşyrylýar. Türkmenistanly ekolog Andrey Zatoka kebelekleriň köpelmegine garamazdan olara garşy göreşde zerurlygyň ýokdugyny aýdýar. Ol tersine olary ýok etmegiň tebigaty zeper ýetirip biljakdygyny bellýär. Bürmökçi kebelekleriň beýleki mörmöjekler ýaly köp ölüp gitmegi wagtal döreýän ýagdaýdyr. Bu, munyň üçin amatly şertleriň döremeginde ýüze çykýar. Şeýle köpelmeler adatça udaga çekmeýär. Olar beýleki mörmöjeklerden we keselden köpçülikliň gyrylýar. Muňa garşy hiç hili çäre görmeli däl, bar zat öz-özünden kadalaşýar. Emma kebeleklere garşy görüş aýratyn hem himiýanyň ulanylmagy ekologiýa deň agramlylygynyň uzak möhletleýin bozulmagyna getirip biler we bu hem guşlar hem ösümlikler hem de adamlar üçin ziýanly diýip ekolog Andrey Zatoka Türkmenistanyň Kronikasy neşrine beren interwýusynda aýtdy. Ondan öň Türkmenistanyň hökümetçi websaytlarynda çap bolan maglumatlarda kebelekleriň köpelmeginiň Aşgabatda ajaýyp bir ýagdaý döredönligi we paýtagta görk berýänligi habar berilipdi.